Privet. Привет. Как ты? Хорошо, ты как? Хорошо, maşallah. Красавица. Спасибо. Daway gel PK. Daway. Şatlyk Şyhyýewden soň muňa gelýän welin, bar aradaky tapawuda serediň hep. Geň galdy. 48 wins. Ýa 38 santi. Raz, dva, tri, pät, şes, sem, osem, dew, des. Raz, dva, tri, triset, raz, dva, tri, çtyr, pät, şes, sem, osem. Triset wosem santi, triset wosem santi ýa, triset wosem santi ýa, win. Ço! Krasavitsa! I share life. Julia! Yes. Santi! Kakoý Santi? Ya? Şo? Ya Santi kakoý? Kakoý Santi, gyzym? Ýalan söýgi seni efirde açmasa nädip alaýyn. Karoç oglanlar gyzlar iki gaty GG de gitdi. 30 jeton. Zelýonka çaldyrmalyk birine çaldyrar ýaly zelýonka çaldyrma adam tapmadyk. Harasat gelse harasada çaldyramasak zelýonka. Donat. Oglanlar 30 jeton. Donat! Al ony açdyk. Platina näme boldy? Atalyň 38 bin. Tamam al. Bermek bolmaýar şuny alsa-da şuny alsyn. Ona da gidişe. Işık atı. O Bayram ağam bas. 38 bin madram iki katı ne evet ne ediver. 30 kul bayram. Sen bu kurtlar sofrasından Çıkamazsan ona yanarım Sen bu kurtlar sofrasından Olmaz kul. Sen ona yanarım Amatör da dur ataydı. Şerefli bayrağı vurunca Dikemezsen ona yanarım Evet, diňe barmaklar. Şerefli bayrağı Barmak, vurunca dil, näme boldy? Dikemezsen ona yanarım Oy yiğidim oy divan Agajan ýok, ýoga goýunyň näme haýry bar? Şatlyk agam, şatlyk! Seret, seret! Muňa seret! Owadanlygyna. 38 21 gitme. Nastreniýasy muň owadanlygyna, aý muň aý dogan. Ne owadan zatlar bar aý. Julia! Da. Pažalsta если что ty pizdec pažalsta otkaz PK. Почему? Если что ty pizdec otkaz okey igrayu a ty otkaz okey. Okay, Dima, he said if we snipe, I need close game because No, this yes, not sure. uh, honestly. Okey okey no problem bas bas. GG gelin kimiň bilmeýän. A если у меня snayper в konce Okey okey no problem sen alsaň halal o sen şu sypaty şu alsa şul alsyn o türk biziňkileň biri almasyn soň I will not bilmem. close game. E bu biriň bolsa da alady ekena. Keep... Biriň bolsa da alady eken. Oy yiğidim oy civanım Tüketme Yapjak däl ýaly. Если Надо. хотят везде защищать, пусть в конце тоже поддерживают тебя. Okey Потому- okey no problem o sen alsaň halal o saňa gön iPhone bilmez sen gyzyl uje yes o iPhone raz dva tri çtyr iPhone 5 nisa yes nowy aldyňmy Нет. Haky Нет. ýok. Türkmen, Türkmenistanda bolsa 10 sany alardym bu wagt. Ýeri, iki ýerim sekund. Baýram, pusu gelýär, pusu. Yıkamazsan ona yanarım Hainlerin tahtlarını Yıkamazsan 10. ona yanarım Ay sag bol ha. Sag bol, saňa razy Baýram. Давай еще один. Ty serýozny? Nowy iPhone netu ty? Nowy. Piatnisa. Raz, dwa, tri. У меня нету. Ty ne gyzyla näme diý? Adinsku gyzyla näme diýilýärdi? Zo zo zo. Тони Монтана, guys, 39 wins. Gyzyla näme diýilýär? Gyzyl bolanda näme bolýar? Krasny. Ti Tinki, Tinki, karoç Kristina, Julia, Kristina wallahi. Ne Zor, ne zoloto ti, ne zoloto? Что не золото? У меня нет 15 айфона. Нету у меня, нету. Я не купила. Türkmenistana gel. Daway ýa tebýa bilet. Bilet ti Türkmenistana geldiň geleniňden öňde iPhone serýärler oglanlar. Хорошо. Haraşo düşünişdik okey. Bu Orsýetde o bärde orada bu adam Mercedesde aşagyny çekler. Barmaklar! Nirde? Nirde ýok. Seret şeýle şeýle gyzlar bar. Şeýle şeýle gyzlar bar. Şeýdip surata düşýän. Nirde ýok TikToker bar. Nirde ýok Insta. Şolar iPhone alyp spasiba jan diýip goýan bolsa şuňa degýär 10 sany iPhone. Şu gyza degýär. Ine, şuny ýaly gyz alyp berge iPhone alyp berjek bolsaňyz. Muňa seret o gök gözli hem hemme zat živoý. Hudaý tarapyn gylsyz. Iphone alyp berýärleriňiz seret eline amjaňka. Bir gül bolýar soň gürleşeris o barada. Bir gül! Bu Orsýetde ýok da onýalar daşary ýurtda onýalar iPhone saýfon bar ama bu janawarlara bir gül berseň begenýärler ho göni söýüşip ýörler şoň üçin. Ejeňize alyp beriň iPhone-y. E, alyp puly bar alyp bersin oňa iPhone iPhone alyp beren adam pully bolýar soň meň üstüme düşüp ýörmesin erteň näme işiň aý jigim diýip men öň zordan gezip ýörün o huý eýseler gelip hiç zat edip bolmaýar şonuň üçin agam alyp beriň agam maňa-da podarka ediň agam siziň hemmäňiz söýgüliňize owadan oýun edip diýdim iki gaty Baýram agam. Hudaý tarapyn tüýsüz men näme bir şoňa alyp beriň iPhone. Terra alyp beriň Hudaý tarapyn tüýsüz. Eziz! Baýram! Hytaý Aşgabat! Agam bas bas bas! Oo gözel! Çekemezsen ona yanarım Ve bir elif sevdası Gaty görür erbet zat nemedim ama men hasenem bilen şu gaty görsün menden. Gül ýaly. Çekemezsen Gözelim! Baýram Eziz! Tüketme umutlarını Oy yiğidim oy civanım Tüketme umutlarını Zalimlerin tahtı Julia, Да. ты турецкий знаешь? Немножко. Чуть-чуть знаю. Чуть-чуть знаю. Azerbaycan знаю? Ну, Азербайджан немножко знаю, да. Sen hemme zadyň немножко my? Ой, Ti pa, hemme zadyň o немножко hemme zadyň mini mini. Rusça mini, nytdyk mini, mytdyk mini, mini mini. Ti. нет. Düşündi. Türk tiye Türk bolmaly sen. Julia! Yıkamazsan ona yanarım Hainlerin tahtlarını Ey şulaň şular ha bilemok ha ýöne her gün şulaň bar ha. Mini bolup durýan bolmagyň sen Hudaý tarapy. 50 sekund. Oglanlar, agam ellik Baýram, ellik! Figurasy belli janam, figurasyny gowdugy, ýüzi gözüne, gözüne seret şuň, figura gerek gel şuň. Owadandan. Muňa Roza gülden Amandan bir gül alyp berseňem begenýär o bu çagalar iPhone. Agam ellik, ellik agam soň seredersiň gyza. Zegna! Baýram ellik bar sende. Tanıdığınız herkese söyleyin. 20 sekund. Bize 15. yalan yaşanır. 7. Bas bas pusu gelýär. Julia! Sen kiçijek, sen kiçijik, sen kiçijegiňden Julia! Ti mini mini. Seň miniňden, seň mini Cooperiňden, seň gözüňden, Julia. Пока, Julia. Люблю тебя. Красавица. Çok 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 красавица. Ты серьезно, ты просто невозможно. Gel iPhone ты нет, да серьезно. Давай ты мне адрес, пожалуйста. Завтра один iPhone. Окей, подарка я тебе. Okey. Ты Россия, ты Azerbaycan da? Azerbaycanda, Baku. Да, я в Баку. Серьезно? Ну да, да, я в Баку живу. Okey, есть что, я. Ты один, о, я тебе один iPhone 15 подарка. Ты meň bilen o, один o, завтрак или ужин nahar iýmek, o, yemeğe çykar mısın? Завтра просто друг друга, друг друга. Sen kim sen kim нет. Серьезно, sen kim sen kim нет. Просто друг друг. Какой друг друг, ты чё? Я тебе подарил, no problem. Просто друг друга. Давай, пока, удачи тебе. Ya Türkmenistan Baku ровно o, один bir saat diýmek näme? Один час o, yes samolýot. А, понятно. Da. O, uçak iyice. Okey, завтра, Peka. Okey, Julia. Завтра, Пека, да. Пока, красавица. Пока.